bolsa hormatly tomaşaçylarymyz üçin täze aýdymlar getirdik, duet getirdik. Täzelik nesip bolsa Pörzogulama bilen hemde Pörzogulama baýdýaş etmäne geldik. Rahimcan, konsertimizde hoş gördük. Pörzogulamaň öňden tanýaňyzmy? Aýdymlaryny dinlemek isleýäňizmi? İsteýäs. Onda ýene bir gerek hoş gelipsiňiz. Öýdüni gowurýaňyzmy, aýdymyny gowurýaňyzmy? İkidinem gowurýan, denem gowurýan. Taw. Ýüregiňizde jaý gow aýdym sazary işitip gidýäňizmi? Awa. Tüwel.